99-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hop Allah Teala kabul etsin aýdylan gürrüňleri. Hemme ulamalardan, başaki dost-ýarlardan haýyşym şi. Men bilen bile gezýän oglanlar bilýändir meň ahlagymy. Men ahun bolup bir aýtjak bolýan bir özümi tutup duramak. Başga kişi tutýar diýip-de aýtdygym däl. Ýöne aýtjak bolýanym men bilen gezýän oglanlar bilýändir. Men olara ulakan tabşyrgym şi belki şu gürrüňleri-de men aýdygla. Mende bir ýalňyş görseňiz şony hätmin edep-ehtiram bilen maňa ýadaweri ediň. Şaýdem seňki ýalňyş bolsun, şaýdem meňki ýalňyş bolsun. Mümkin. Men şol adamdan gaty memnun boljak. Ikilenjende şu fezaýy mejazyda başaki ulamalar eki ortada bar. Zata gurunlar gulak asýandyrlar. Şolardan meň haýyşym şi, haýsy bir zady biz bar Hanefi mezhebe ters aýdan bolsak, ýagny ters duýgy beren bolsak, wagan fykhy taýdan, agydaty taýdan, emeli taýdan, ahlagy taýdan, ahlagy taýkasy mezhebi-de däl. Bu ne yslamy gürrüň dagyla. Haýyşym şu ki, inşallah siz bizi rahnamaýy ediň, elimizden tutuň. Rasa şu sorag-jogap bu gaty bir mesulyýetli zat. Menem aňyrsyny jort kesik bilmesem 199 men aýdamak dogrusy. Şu ussatlarymdan eşiden zadym we kitaplarda okaýan zadym. Şu taýda hemmejen tagaza inşallah şuny därik etmäň bizden maksat ki Allah Tagalaň razylygy. Hop. Inimiz-de geljek. Inimiz-de bir sorag zatda bolamasy bolýandyr. Salam aleykum. Wa aleykum selam wa rahmet. Inim gawmaly. Gawmaly. Ganymat barmy? Barmy? Gaw meçerleň. Gaw ganymat Hudaý şükür. Muhammed Zübeýr de gawmy? Gawy gawy Hudaýa şükür. Ahun näde şe 40 şile diýenle öýden çykmak dogry däl diýýär. Şo näzirek ketabi gürrüňmi ýa bärden çykarmamy? Ýok ede 40 şile diýenleri bir tejrübi bir emeli tepbi da bilýäňmi? Awala men dogrusy şe çiläň nämeligini bilmän geçdim. Çile çile diýerler çile doga dakypdyrlar muňa. 40 çile dakypdyrlar muňa. Muhamman ahym ok düýnüňünden Türkmenistandan bir ýerden urupdy şu 40 ýyldan bäri toklardan öwretdiler olara. Omuň çileň nemeli de belli däl indi bula bir gürrüň. Omy kilejene şu zenana hop oglan bolýa emmany gaty gowşaýa agram düşýä zat etýä şol 40 günde hetdel imkan özüni gawy saklap hulasa şo gyzyl şekerdir ýene bir zatdyr heleňiz ugrun bilýändirler. Gawdan gawy saklap özüni emmany daňyp garnyny daňyp zat edip Şo turdan saklamaklykda şoň geljekde emmanyň bir ýamanşan düzgüne girip zat etmekligine gaty peýdasy bar. Om arada şuň ada çile dakyp dur indi men-ä düşünmedim şuň nämedigine şu wagta çenli. Çile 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 doga diýýärler hop çile doga bolsa şu çile näme şu diýenler men. Şu çile näme heý belli bolana. Çözüljek. Näme bilýän. Öýde Ohm öýden çykmaly däl diýä, 40 gün oglanjyk çykarmaly däl diýä, şo çyksaň zyýany barmyka, ýokmyka şony bilemok. Tepbi taýdan şer'e irat ýok. Hawa dolap çyksa aýdyp çykany şu günäkärçilik ýok. Tepbi taýdan ýaňky aýdanym da şu nämeligi arasyn belli bolmady. Habardarrak bolaň. Boldy bolýa sag bol. Bolýa inim gözüň aýdyň. Bolýa. Salam aleýkum. Salam we rahmetullahi we berekatuh. Gaýr eýdi. Assalamu aleýkum. Ýaş oglan geldi de gitdi. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Sag otyrdyň. Abi sap ýagşy mal okaýan, gowy dämi oglan? Alhamdulillah, gowy. Gowy mödüň? Armanda watdy. Barmy diýseň. Jan işiň bolsa? Hafız abi men senden bir irräk bir zat sorapdym-da. Hawa. Şu üşüriň, üşüriň babatynda bilýäňmi? Hawa. Ozan men madem öňümi mehsulum çekip dadyp öýde onu jaýlap duhan bir geldi ýanyma. Üşüriň diýdi çykdy şu mat diýdi sat gitsin diýdi üşüriň ber diýdi. Şuma başymdan sowdy üşüriň diýdi. Hawa. Oň sen de şonda aýdypdyň ki sen malyňy sat her muga satan muga şo muga üşüriň bermeli diýdiň. Hawa. O maňa diýdi, sen üşüriň bermediň, malyň diýdi, halam oňa sataga diýdi. Şu men şuna şope boldy maňa. Men ne badämi üşürimi satdym, üşürimi paýladym gitdi. Hop. Öz malymda goýdum. Men diýdim, diýme dursun men diýdim. Hop. Indi şo muwadanda täze bä şo muwadanda şu goýan zadym etekläpdir şu mat. Täze şu üşürim depe gyýmat bilen berdik ki, ýene etekläpdir diýen aýtjak bolýanym. Hop. Sen diýdiň şuny her muwa satan muwaň bermeli diýdiňde. Men Darüliftadan sorajak diýdiň, soňra soradym diýdiň, şofarym diýe diýdiňde. Hawa-da. Şony bir açyklap berseň diýjek boldum. Şo gürrüň şeýle şu öňküsi ýaly jaýynda o-da bir adam üç mähsulyny alýar, pamykdyr, künjüdir, garpyzdyr, gawundyr, arpadyr, bugdaýdyr. Hop, şuň içinde garyplaryň haky bar. Suwly bolsa ýigrimden bir, suwsuz-da bolsa ondan bir. Hop, boldy. Sen indi iki ýoluň başlady. Bir baş täze geldimi geldi, üçüniň juda edakanam, sadakanam garyplara paýlaýarsyň. Bu keý beter gawula. Ýok. Tamam boldy. Men satdym men. Öz malymy aýryp goýdum men. Beter. Muňa keý dogrulygyna gürrüň ýok. Şeýdämi? Ýok, bir bolýa sen gaçyp du, şeýdämi? Näçe tonlygy belli. Näçe tonuň içinde garyplaryň näçe haky barlygy-da belli. Saklaýaň, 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 şo satan günüň bar-a. Şo ýowmul eda. Şol günüň gyýmatyndan sen mara hem eteklese eteklesin, galsa galsyn, sen şo günüň gyýmatyndan mara hem üşürseň boýnuňa, bermeklik gerek. Men şo şo sen diýeniňi etdim diý men şonda sen üşüriň diýip çyk diýdiň men çykarken men mademy satdym men üşüri şo biri aldy gelerken aldy geldi men üşürim de badem berjek adamyna bererken tamam etdim. Indi özüm alym da goýdum kenara. Indi şoň bir zerä zerä ýok däl şoň. Ýo munki beter gawy etipdir. Ýo men özüm indi men özüm men özüm alym men şuma 4 aý 5 aý saklajak. Te bahaly ençe saklajak diýen. Şu işgal ýok dämi? Ýo nesip etsin. Ne müşkil. Üstüňe çykypdyr. Bu da öz malyňda 10 ýyl sakla. Hiç irad ýok. Ha, işgal ýok dämi? Şony bir soran diýdim gowy däken. Boldy, boldy görüň ödäneýin. Oğlum ýene ýene bir ýany soragym bar, bir ýüregimiz agyrdy. Öten agşam hälde bir dost oglan aýtdy ha. Şu öten agşam Metin Sofi bir laýw goýup otyrdy. Şu Behnam Kary bar şoň laýwyna. Olam Hemzi molla bir zat diýdi. Heý ol gaty narat bolduk dogry. Dogrusy. Näme diýdi? Bir näme diýe? Biziň diýe agydaňyz diýe biziň bir iki däne agydamyz bar şu maç öz zadymyz. Biri şu maç besap oňa diýerler towhidi diýe, oňa diýe Osmani diýerler bir zat diýerler aýtjak bolýan. Siziň agydaňyz çüýrük diýe. Şeýden. Ýäni näme şu? Ýäni näme bolýar şu? Ýok, molla hem bir adamda edep diýen bir zat da bolmaly bir. Ýok, Allah towfik Sen oň özüni näme diýjek bolsaň. Bir zat bar-da, molla hem de musulmanlygymyz öwrenjik hulasa bir bize dogry men gulak asyn atamak bilen kyn. Oglanlar bölek-bölek edip iberýärler. Hulasa şonda bir zerfi meýar diýip bir bähs bar, şony düşündirmäne geljekdi. Şonuň üçin sen köp zatlar düşünýäň diýip bize gawy aýdyp aýtdy. Soňram ol Hudaýdan gaýry çagyrmaklygy diýseň öz pirligiň çagyrýar diýip barahym. Hulasa şy gelip düşündirýär. Wagan çüýrükligi çyn bolsa, şolaň boýnuna farz, özi, ussady kim bolsun gelsin-de düşündirsin-de millete nejat bersin-de. Ýok, ýogsam-da barahymyň aýdyp duran zady olakam bir töhmet bolup düşýär bize. Ýa bir zat bolsa edepden gürrüň berýär diýjek bolýan-da. Edep diýdi. Sen özüň bir edebe bir riaýat et. Doganjygym, sen hemmämiz türkmen dogan ki bir. Bir edafa zat däl türkmen sarada gelip duran türkmenler. Sen oňa palan diýip, oňa tutup, sen näme diýseň özüň et. Bir dilsuzi gerek. Men şu wagt Seýfiýe doganlarymy göremde men ýüregim agyrýar dogrusy. Men çola düşmeni zatym ýok. Näme diýip sen musulman bolup sen bir musulmany ýüregiňe agyrmajak bolsaň bu musulmançylyk näme bi? Sen o wagty musulman doganyny bir gümrahyda görýäň, bir ýalňyşlykda görýäň, sen şoňa ýüregiň agyrmaklyk gerekdä. Oňa eger ýüregi agyrýan çyn bolsa, bu taýda bi edebi, bi ehtiramy asla manasy ýokdur. Bize şu maştada gezipdik, bir obada gezipdik, sen ondan-da bar, ondan-da bar. Dogan ýanak bolup gezipdik, hiç bir zat agzalanak, edilenak diýjek bolýanda. Gereken şol adamda bar dämi, jamiany zaýalaýan şol adamda aýtjak bolýanym bilýäňmi? Allah towfyk bersin haklarym doga edin inşallah bolýa. Bolýa Hafyz abi özüň huruç urama. Seňki haýsy biri? Hadi. Tamam tamam. Hop. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Hany oglan, sesim barýarmy? Sesiň gelmänmi? Assalamu aleykum. Salam atýarsyň. Ýagşymy hal-ahwalyň? Alhamdulillah, gowy. Gowumy özüň? Sesiň gelmeýär Taýyrjan. Sesiň gelmeýär. Hop. Göräýli, musulman dogan gelip bilýärmi? Agay Emir Hamzi Muhammedi. Befarma barada. Fars doganlarymdan birini getireýin. Bale. Falan jurna şu diýýär inşallah. Tamam. Gelmeler gyrak boldy bu gezek. Boldy tada kanuny jezpden sorapdyr. Dikkat edin musulman oglanlar, bir gürrüň bereyim. Başga adam gelmez, müşkil ýok. Kanuny jezp diýip bir ide, bir tefekkure garbi, islami däl, belki rişe we bunýatda yslama ters. Näme diýerler? Şu form bir duýgy, nagadyr ha nawarlar, jeleseler, zatlar goýulýar muň içine. He bir tebligatlar gösterdi. Şu form adamlara duýgy berýärler, ke adam öz zehni bilen haýsy bir zady ele getirmeklige niýet etse we şoň üstüne bara hem tadawum tapyp-da, hoşfikri bilen şoň üstüne bar agram berip-de ýaşasa, bir ýyldan ýetjek diýer tarap, iki ýyldan soň ýetjek diýer, üç ýyldan ýetjek diýer, adam şo gudreti zehin diýer tarapda. Gudreti zehin. Şu külden baran kanuny jezb diýip, gudreti zehin aýtýarlar. Şol tamam esbaby ki töwerekde bar, hemme şol adama garşy gaýdyp, şol adamyň muwaffak bolmaklygyna sebäp bolýar diýip bar şol bir duýgyny nygtapdyr. Dikkat ediň musulman doganlarym-da, şeýle bir duýguda ýaşamaklyk ki serfen meň zehnimdäki bazada görä Hudaý tebarek we taala niki olaki gazyny kebringany Hudaý diýmeýände dä olar. Meň aýtjak zatlarym diýjek zatlarym etýä diýmekligiň özi külen yslamy taýdan tagdyra ters. Şoň Hudaý Teala Kuranda bar ahim ryzkyň hakynda diýipdir ryzkynyň hakynda ke diýä bar ahim ýani ýebsutur rizka limen ýeşa we ýakdir. Her kim Hudaý Teala günüň şoňa giňişlik berjek bolsa giňişlik berýär, daraltjak bolsa daraltýar. Sebäbi zehniňe görä dä. Seň fikriňe görä dä. Hatda sarahatan Kuranda gelýär Sure Esrada Men kâne yuridul acile Her kim şu dünýäň meta'i zut-güzeriniň yzynda bolsa, adyň yzynda, abraýyň yzynda, şöhretiň yzynda, puluň yzynda Allah Tagala berjek diýmepdir hemme kişä. Näme diýýär? Ajjalna lehu fiha ma neşâ'u limen nurid diýipdir. Özi halamyza berýär diýýär Hudaý Tagala. Pesinki bir adam gelsin zehni taýdan bir zada zoom etsin, zat etsin, we şonda arasynda şu suratda şol gudreti jezb, kanuny jezb şu suratda hemme zat çuwlanypda şu-şu maksada ýetsin, dogruja Kuranyň berýän tälimatyna ters ýaly. Näme diýip? Şoň günä şol giňişlik berýän Allah Taala, daraň direň salýan Allah tebarek we taala, Hudaý Taala dünýäni isleýäne berjek diýmäpdir, belki öz halanyna berjek diýipdir. Elbetde bir zat bar o-da musbet endiş bolmaklyk bolmasa bolmar-a. Sen musbet fikr et. Öz zindigiň hakynda gowy fikr et. Inşallah men ýeterin Tewekkül etmeklik, Allahdan dilemeklik, Allaha ýalbarmaklyk, jähdi kuşuş etmeklik, musbet endiş bolmaklygyň muň bir hiç bir irady ýok. Emma serfen şu meseläni şu jembeden gözläp gawa, men zehni taýdan bir zady bar ahim öz zehnim alsam, men şu zat maňa nesip etýär diýmeklik, bi toýdan soňra tomaşa, orakdan soňra hoşa diýýär. Türkmenler muny şepdalyň şänidir diýýär türkmenler bilýär. Muny hiç wagtda bolmaýar. Olam şeýle tefekkür berýän adamlaň özi-de amal bilen men näsa nawardan gulak asyp gördüm. Hiç namaza, dehrete, araza, zikre, telawata, hakugy dogurdurmana bir zatlara, bu zatlara olaň bir hiç bir täkidi taglyman ýok ýa. Taglyman bu zatlara ýok ýa. Belki Allah tebarek we taala Kuranda beren wädesi bar. Näme diýýär o-da? We men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa kanuny jezb şu gerek bolsa. Kanuny jezbi Kurany işi. Ýöne zehniňi dogurlamak däl. Hudaý näme diýýär o-da? Men kâne yu'minu. Aýaty ýazmyş. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her bir erkek zenanyke, eger meni Alla bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Alla? Felenuhyiennehu haýaten taýýibe, hetmin hetmin şol erkege şol zenana pakize zindegi şu dünýede berjek diýipdir. Biz kanuny jezbe Kuran şi iman amal bolmaly. Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Halka görä bolmaly däl, Halyka görä bolmaly, ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly, kanuny jezbe Kuran şi. Sen iman amalyň dogry bolsa, Hudaý sana arassa zindigi berjek diýipdir. Şaýat baýytmasyn. Şaýat balagyň maly melalyň kän bolmasyn, şaýat şöhretiň kän bolmasyn, şaýat mugyt içtimaýyň beter kän bolmasyn, emma Allah Taala bir arassa zindigi berjek diýipdir musulmanlara. Ozaň şu taýdan şu duýgy ki şu günki maş suratdan şuny tebligat etýärler, bi küllen barahym yslamy agyda musulman doganlarym ters beýle bir zatlaryň bihud ugruna gidip barahym harja borja galyp bermäň. Hadysda gelýär, hadysy kudusy diýilýär. Allah Taala aýdypdyr, Wele ana inde zanni abdi bi. Men bendämiň gümanynyň ýanynda diýipdir Hudaý Taala. Bendäm meňa näme güman etýär? Hudaý men baýydyr. Hudaý men falandyr, falandyr. Nagadar ha wagt bolýar Hudaý sen sen haýyr saraň şonda bolýar, sen baýytýar. Meriz aga Allah men şafa berer diýip ýagyn etme. Hudaý sen şafa berýär bilýäň. Bu forum Hudaý tarap ýagşy güman bolmaklyk, Allah men bagyşlar diýip bara hem amal edip hantama bolmaklyk, bu da bir gawy zat. Emma serfen gudreti zehen kanuny jezb falan bu kanuny jezbe Kurany küllen ters. Iman, amal gerekli Hudaý Taala şoň beretine bize muvaffak bersin. Garyp etse-de garyp edipdir. Ertir kyýamatda hadysda gelýär. Hadysda gelýär. Ki bir bendeden Allah tebarek we taala diýýär, ertir kyýamatda şu garyp bolup geçipdir-de, garyp bolup geçipdir we Hudaý taala ýany garyp bolup baranda Hudaý taala şo garypdan mäzet haý etýär. Eý bendem, men seni dini ýigrenligim derekli seni söýmeýänligim derekli garyp etmedim. Belki seň şu garyplyk saňa haýyrdy. Meniden Hudaý taala mäzet haý etjek ki men seni bir ýaman görenligim meni edemak. Sen meniçin saňa haýyrdy diýip Hudaý taala mäzet haý etýär diýýär musulman doganlar. Esasen beýle bir duýgy Yslamy Kurana görä däl bu gürrüňlerden bütinleý el çekmek bolar. Agaý Aziz. Öňden gelerler men guraýyn. 2 nefer, 3 nefer. Agaý Dawut. Göreýli, kim gelebilýär? Salam aleyküm. Wa aleyküm esselam we rahmetullah. Salamat ýörsiň? Hajy ahun, arma Allah kuwwatdan. Bar diýsen ahun. Jan Perwan, işiň boldumy? Hajy ahun, şu bir adam ölse, dünýeden geçse. Hawa. Özi ýagşy adam, gowy adam bolsa. Hawa. Oňa şol adama eger behişde girjekmi ýa girmejekdigi belli bolýarmy? Ýok gardaş, bile belli zat däl. Adam näce gawy bolsun, gawdan gawy bolsun, hatda sejde edip ölsün, aýdym bir kepşi, bolup ýörşi gawdy, gawy suratynda öldi, inşallah jennetidir diýmeli. Telekeden teleke ölse, arak içip ölse, haýsy bir ýagdaýda, ady musulman, inkar etmäpdir bunuň haramlygyny, bolup ýörşä telekedi, Allah Tagala rahmyna salsyn diýmeli. Şu suratynda dogry. Bilip bolmaýar o zatlar gardaş. Onda behişdiň Elbetde bir zat bar da birsi alamatla bolýar da alamatla bolýar. Hamana bir adam şo ölenden soňram şony dişde görýärler. Şo dişde görmeklik de bir bir buşluk bolup başarýar da, bir gewünhoşluk. Dişde de görmeklik bir gewünhoşluk, elbetde dişi ýormaly bolýar. Şeýle de bolýar. Aha. Ohm azaba gabyr näme bolýar ohm? Jan. Azaba gabyr näme bolýar? Azaba gabyr. Azaby gabyr aýry bir gürrüňde. Ol adam iki barahyn wagty ki gabra jaýlanylýar. Şu zada goýjakka da bilýäňmi? Ýüzümizde açýarlar. Depeden gargy pargy goýan gömüşlik gaýtýarlar. Tuadu ruhu diýdi Pygamber aleyhisselam. Şol jany çykypdyr biziň janymyz. Gelip jesede girýär, oturtjaklar. Üç täne soraga jogap berse jennet. Ýohunda lawurdap duran ot da Hudaý saklar. O şeýle. Aha. Dogry. Onam ýene bir däne soragym bardy. Jan. Şi Osman ibn Henifden rowaýat bolupdyr şu rowaýat. Hawa dogrudyr. Bir bir adam körmüş. Pygamberiň ýanyna barypdyr diýe. Sen aýtsa kebiň aýdyp durma, eşitýäňmi? Sen aýtsa kebiň aýdyp dur, men aýdaýyn, wagty serpejöý bolsun. Musulman dogan soragy şy ki, bir adam, kör adam gelýär Pygamber sallam ýanyna. Ýa Resulallah maňa doga et, Allah meň gözümi şypa bersin diýýär. Onsoň Pygamber Hudaý oňa diýipdir, saňa şu pursat sabyr etmeklik gowy diýipdir. Çünki Hudaý bir adam iki gözüni alsa, o-da imanly bolup sabyr etse, Pygamberimiz jaýy jennet diýipdir. Onda sahaba ýok, ýa Resulallah Hudaý maňa maňa doga et diýipdir. Onuň şondan doga etmegi bolanda, Hulasa oňa diýýär ki, şeýle şeýle bir dehet kyl, zat etde doga et. Şonda şonda doga etýär. Allahumma ya Rabbi inni etewejjehu ileyke we etewessül bi nebiyike şonu doga etýär, bilýäňmi? Otam şu hadisden biziň öz türkmen il aramyzda şu pygamber Hudaý salam şol çagda çagyrypdyr, doga edipdir diýip bar ahim. Ýa Resulallah diýip çagyrsaň bolýar diýen bir etigady şu hadysdan sabit edip geldi. Sen şony sorajak bolýan dämi? Şeýlemi? Ýok, şu dogry rowaýatmy? Sehihmi, sehih dälmi? Dogry rowaýat. Sehih rowaýat. Sehihligine gürrüň ýok. Ýöne hiç bir muhaddisi şu hadysdan pygamber çagyrmaly diýip mana almapdyrlar. Bulaň çykarýan manasy öz manalary. Muhammetjan ahun Behelke tagsyry bilen munazara edemizde eýnen şu hadysy getirdi. Şu hadysy men sen nireden aýtýaň diýdim. Onda Ahmet han Gurahmur tagsyr aýtýar diýdi. Ahmet han Gurahmur tagsyr nireden aýdypdyr diýdim. Hiç ýerde aýdan zady ýok. Özünden aýdypdyr. Hadysy getiripdir, mujtehid bolan ýalak özünden mana beripdir. Hiç bir muhaddisi şu hadysdan pygamber çagyrmaly diýip mana etmedi. Ýalňyş gürrüň. Tebessül aýra bir gürrüň. Ýa Allah. Jan, jan sen aýt. Imam Ter Imam Terbizi şu baby dua we hadysine baby dua bar da şu şu taýynda getiripdir. Men bir getirilen ýeri habar şu taýy. Onda şu saýtdan gözläňde baki başga kitapdan göremak muny dogrusyny aýdyp. Ýok, kän kitaplarda gelen hadysda bar ahy meň öz bilşimden wallahu alem sahih hadysdyr. Sehet taýdan muşkil ýok. Ýöne ýaňky gürrüň agyr. Şu hadysdan tewessul sabyt. Nedaýy emwat sabyt däl. Soň musulman dogan başga sorajak soragyň barmy? Başga-da bir iki soragym bar. Bular ýöne Birme uzagrak. Uzagrak bolsa başga bir wagta goýaý ýa hususy goýaga. Umumyň bir peýdalanjak zady bolsun. Ony umumyň peýdalanjak zady bolsa. Men ýöne bir däne sorag aýdaýyn şi Ýaňky şi sünneti ki biz şu wagt indi ähli sünnet bolup pygambaryň näme etýänini biz etýäs esasda sünnet diýip tutýas dogrymy? Sag. Ohm Zohri diýip biri aýdypdyr. Mutawaffaýe hezar diwisto bir zady häki ýa şonda şo rowaýat edipdir Enes ibn Malik Maliki gördüm aglap duran halyna diýipdir. Mundan soradyk biz diýipdir näme diýip sen gerýän näme hal bu diýip soramyzda diýip aýdypdyr. Pygambaryň etýän işlerinden bir edafa zat galanak diýip aýdypdyr şo. Enes ibn Malik ahyry belki ömrüniň ahyrragynda bolmaly aýtýan häkisinde ýazgylla. Men ýöne hulasa aýdyp otyryn bilýäň. Onuň üçin muny sorapdyrlar, näme diýip beýtýäň, beýtýäň diýende, oňam diýipdir, galsa zatlar bula üýtgetdi diýipdir. Şo neýäni näme diýdi göreşin sen okyp gördüň şu wagt. Katada Hazreti Enes radiyallahu anhu bir sahaba ki ýaşy uzak bolan sahaba. Gümänim segsenden de iräkde oglan uşagy bolupdyr näme Pygamberden soň onuň nesline doga bereket etýär. Şoň zamanynda teleki-teleki umarala başlykda ýüze çykýar. Ýaman şo tada bar ahy sünnet tertipleri şola bozupdyrlar. O şu öz ýagdaýyna görä şony aýdypdyr. Emma ondan bärde fukahalar zatla Kuran sünneti gawy edip kitap edip düzüp maňa saňa tälim beripdirler. Düşündirip bildimmi? Ebu Derda diýipdi ýene bir adam bar, o-da şeý diýip, hawa, Ebu Derda diýipdi ýene bir adam bar, o-da şeý diýip aýdypdyr-da. O-da Şoň gürrüň şo. Öz zamanasynyň öz zamanasynyň bolup duran ýagdaýlaryny görüp şo gürrüňi aýdypdyr. Şo pälwan başa Abdullah ibn Zubeýr diýipdi bir bar, o-da şeý diýip aýdypdyr. Soňra soragda şu ýaňky şu Istianatyň gürrüňinde-de Istianatyň gürrüňinde şu Mufti Muhammed Tagy Osmani hafizahullah şu öz hekisini aýdypdyr kitabynda der hudude istianet bi gaýrallah diýipdir bilýän. Ihtiýar diýipdir esbab beraýrysiden bi efrady dunýewi we uhrewi der şumary istianet ez gaýrullah bi şumar nemirewet diýipdir. Zira ýene esbab hemegi Mahluga Allah Tagala eger diýipdir beýin esbab muraja konez istianet bi gaýrallah nis diýipdir. Belki istianet bi hud Allah Tagala diýipdir. Zira insan mu'min der etigady hud ýagyn daret ki in esbab mahluk. Hod be hod hiç nef ýa zereri nemiresanet. We ba meşiýeti halgalla we takdire Allah Taala diýipdir ýagyn daret. Hawa-da şu-da. Şu taýyna çenli men ýatda eşidipdim şuny. Hop, şondan sen näme üçin? Makalaty Osmani jildi ýek. Makalaty Osmani jildi ýekde aýdypdyr şuny. Şin şin näme diýdi bolýar şuny? Oda näme diýdigi şi, Hudaý talan goýan esbaby bar, dawadyr, Şuň mefhumyny, şuň şuň mefhumyny Hajy ahun. Mefhumyny maňa ýetirdi bir şuň men şuny düşünemok menzurny. Esbaby ki gulak asmaň ýalanmy? Esbaby ki goýlupdyr. Eneňden süýt emýäň. Ataňdan kömek alýaň. Dostuňa baryp bar garz ber diýýäň. Dawa derman etýäň. Dükdere barýaň bir zat berýäň. Hudaý tagalaň öz goýan esbaplary şu esbaplary Hudaý tagalaň esbap goýan esbaby diýip isbat etmeklikde şundan sen Hudaýdan elin kömek aldyň bolmaýada. Şoň köşek Hudaý tagalaň özi goýupdyr bilýäňmi? Emma gynansak-da, Allah hedaýat etsin, näme diýen, Jawabiýe diýip, nagdy kitap diýip meňkä urupýar, Allah hedaýat etsin. Äksär etmeýäňmi sen diýýär. O aga, äksäri Hudaýtagala sebäp goýupdyr, öwlüýalar çagyrmaklyga meger Hudaýtagala sebäp goýupdyrmy? Şu wagt behewet diýýän tany Hudaýtagala şu bendeleri çagyrmaklyk üçin sebäp goýupdyrmy? Pygamber Hudaýtagala çagyrmaklyga sebäp goýupdyrmy? Barmy delil? Hany getirsin. Olara jennetde inşallah. Pygamber ki ýüreýiz jennetde. Menden habar barmy? Ýüreýin menden habary ýok. Habarsyz adamy sen şu dünýede sebäp tutunaňa. Ne yapalım habarsyz o dünýäň adamyna sebäp tutuş. Düşündirip bilýärmi? Sen şu dünýede Hudaý senden goýan esbabyny sen sebäp tutunýaň. Sen şu bir adam gelsin da suwsanda bana neft içsin. Sebäp bolup başarýaň? Sebäp de. Şony Hudaý sen onda goýmapdyr gandyrmaklygy. Men ajyganda demir iýsem aga, bolarmy? Bolmaýar. Näme diýip, çünki Hudaý Taala onda goýmapdyr. Hudaý Taala sebäp goýanlaryny sebäp bilen isbat etmeklikde şunda irat ýok diýip aýtjak bolýar. Emma biziň türkmenlerimiz gynansam-da Hudaý Taala sebäp goýmadyk zadyny çagyryp berdi biz sebäp bilýäs diýýär. Aga-da hamana jawaby bolup diýip gidýär bu tagsyrlary. Men kitabym hakynda äkär etmeýäň sen diýipdir diýýär bilýäňmi? Äkär sebäp diýen äkär bar diýip atýan. Öwlüýäni meger şadan men ýa falan ýeşini çagyraýar Hudaý saklasyn. Şo gürrüň musulman dogan başga gürrüň ýok. Şu istianatyň gürrüňinde näme men bir mekde tahkyk edip äketdim ýazdym daha jogap bular bilýäňmi? Hom şu Ebu Seid Hademi diýen alym niräň alymy şu? Men tanýamak. Ine o-da Mufti Tagyň fetwasy şo meň ýanymda. Sonra gerek bolsa ibereýin. Serahaten o-da näme diýýär o-da? Istianet we talab hajat az erwah we murdegan suret giret durust nebude we najaiz est diýýär. Şeýle. Aşraf Ali Tani rahmetullahi aleyh doga hasan doga hasan murde ki ölüleri biz çagyraýdy, öle doga et diýdi. We talab hajat ve istan az erwah murdegan şaýbe şer hali nist diýipdir. Ulama Diýubentde bizde gürrüň ýok. Hop Perwan gürrüň ýygnaýly. Başga hiç gürrüň barmy? Ýok, şu birde şu faqih, faqih, faqih kelami diýip ýazypdyr men Ebu Seýid Hazimi diýip şu-da bir höwre faqih adam diýip şu-da istianete işara etipdir. Indi o seň aýdyşyň melek bula onda esbap we bärki dünýäň häkisi bolýar da onda. Berekella. Esbapdan istifade hiç bir ýok. Hop. Başga-da soragly eken, aý soňraky live-larda soran. Bola gara gözüm bolýar gözüm. Soňraky live-larda soran başga-da soragly bar, ýazgyly zatlar bolýar. Bolýar Hajy Reza çäşme getiren bolýar. Hadi musulman dogan bir zat sorapdyr, soramaly ne zat? Selman Ruşdin hakynda mozeňe ne diýipdir? Subhanallah. Bir adam ki Kur'any ihanet etse, şoňa mozeň näme? Şu bir sorag, soramaly zat şu Kur'an. Bolýar inşallah bolýar. Sada musulman doganymyz bir zat sorapdyr. Men agtyk bolup diýipdir, kakam maňa bir ýer berdi. Ýer berenden soňram dädemiň doganlary menden aldy diýip agtyga zat ýetmedi diýipdir. O-da bu zat dawaň gürrüňi. Dawaň gürrüňini iki tarapdan eşitmeli bolýar. Höküm edip bolmaýar bally. Ýöne seň aýdanyňa görä rahnamaý edeýin. Eger wagan seň kakaň saňa öz diriliginde şu ýeri saňa beren bolsa, bereli çyn bolup duran şaýadyň ýazgyly bolsun diýýär. Diri bolsun, bar bolsa, şeriýet seňki diýýär, olaň almasy olara asyl halal däl. Başga gürrüň bolsa, ol aýra bir gürrüň. Üç nefer vurdum. آقای امیر حمزه محمدی ما شما بزرگوار رو میخوایم بیاریم ولی متاسفانه نمیدونم مشکل کجاست این اینستاگرام خودتون رو رسانی بکنید شما رو قبول نمیکنه تنها برادر فارسی که تقریبا در لایو های ما تشریف میارن السلام علیکم السلام علیکم و رحمت و السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله تمام Elhamdülillah tagsyr gowmyň Allah guwwat bersin. Sag gowmy halyň? Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Jan Pälwan. Tagsyr men bir soragym bardy. Hawa. Bir seri zatlar bolýa. Muňa şek ýok Allaň her bir zada emri bar. Allaň emri ýaňkyl aýtmyşy çöp başy gymyldamaz diýýär. Indi bir seri zatlarda Allaň eradasy bar, emma rezaýaty ýok şoňa. Berekella. Şu maratda biraz towsy etseňiz. Wede bu gürrüň seň bir agyr gürrüň eşitýäňmi? Bu takdyryň gürrüňi hamala. Sadece mysal urjak bolsak, şu wagt bir adam nauzbilla fähşa garşy gitýär. Arak içmäne garşy gitýär. Adam öldürmäne gitýär. Ogurlyga gitýär. Hadi bir telekeçilige gitýär. Otam şu Hudaý tagala bereket bir bende teleke ýola gadam adanda Allah taala şoňa rezaýeti ýok. Şony alyp galýar, bir alyp galýar, iki alyp galýar. Şu aýtýan zadymy her bir adam öz ýaşaýşynda görendir. Biz nagadar ha wagtynda ýaşlygymyzda ýaşlyk edip, biz bir ýola gitjek bolduk. Bir bolumsyza barjak bolan bizi goýmadylar. Alyp galdylar, alyp galdylar, alyp galyp-da Hudaý taala bizi ganymat adam etdi. Ýogsam biziň bolup berşimiz gitse bar, biz hem düzgün adam boljak ýa. Onsoň wagty ki Hudaý taala meni, seni bir tereki ýol tutanymyzda gidemizde alyp galýar, bir alyp galýar, iki alyp galýar, üç alyp galýar. Soňra el çekmeýäs dämi? El çekmeýänimizde Hudaý taala bize şo ýoly açýar. Rezaýeti ýok şoňa, ejaze berýär. Bar sen näme etjek bolsaň, eda diýen gürrüň. Onsoň şurada ýöne bir sorag bar-da, sorag şi, agyr sorag özde. Hop, Hudaý Taala eradasyny goşýar. Ýöne rezaýeti ýok diýdik-de. Hop, Allah Taala reza eradasyny goşýan bolsa, Hudaý şony erada etýän meň etmekligime? Ýa ýok, öňçe men erada etýänmi? Allama Imam Rabbani rahmetullahi aleyh mektubatynda gelýär, şu agyr soraga jogap beripdir. Allah Taala öz fazlyndan bendäň eradasyny öz eradasyny ýok goýupdyr diýýär. Pes öňçe bende erada etýär, fähşa etmeklige, ogurlyk etmeklige, zyna etmeklige, adam öldürmeklige Allah Taala öz fazlyndan alyp galýan diýerlerinde bolmadymy? Bendäň eradasyny we Hudaý eradasyny goşýar, ýöne şoňa razy däl diýip aýtdy. Hop, düşündirip bildimmi? Indi şüjre düşünmeli bolýar-da, bir engarky bir oglan näme etýär? Biz hemme öz gowy ýagdaýlarymyzy özümizden görsek, meselem men gowy işledim, gowy pul çykardym, gowy kesbi halal etdim we şu derejata ýetdim, bulary özümizden görýäk. Ondan men düşünişim şeýle bolýar. Nirde bir başymyza musybet gelýär, bela gelýär, ömür agyrçylyk gelýär, ýa şoňa meňzeş bir zatlar. Hemmesini biz Allaň janybyndan görýäk. Wede, Elançy maňa bir kyn Wede, gawluk da gelse, Hudaýdan görmeli, telekeçilik gelse, öz bolup ýörşünden görmeli. Ma asabeke min hasene, Kuran aýtýar. Ma asabeke min hasene, size gawluk ýetýärmi? Femin Allah, Allanyň fazlyndan. Meň namazym, dehretim, ýene bir zadym, bula näme? Bula Allah Taala bir müňlerçe biziň hatalarymyzy geçip, şuňa delil edip beren zady. Şoň Kuranda gelýär, "Welewla fazlullahi aleýkum we rahmetuhu" Eger Allanyň fazly rahmaty bolmasa, Sure Nurda gelýändir. "Ma zeka minkum min ahadin abada" Siziň hiç biriňiz düzgünli adam bolmarsyňyz diýdi Hudaý Taala. Pes onda biziň haýsy birimiz ganymat düzgünli adam, sakgally, selleli, dinli, diýanatly bolup durus? Allah Taala ençeme biziň Edindatyndan geçip, Hudaý tarap salym salypdyr. Şo taýdan Hudaý näme diýýär? Mä asabeke min hasene fe min Allah. Size gowulyk ýeke ýetipdir Allahdan diýýär. Ýagny men bolup berşime görä berjek bolsa, maňa gowulyk ýetmeli däl. Emma we ma asabeke min seýýe fe min nefsik. Başyňa bela gelýär Hudaý Taala, bolup ýörsüň sen diýýär. Elbetde başga aýatlarda bar ki, imtihan diýip-de gelýär. Ýöne äsl umumy musulmanlaryň hakynda şony düşünmeli. Gawda bolsa Allahdan, Teleki-de bolsa Alladan, ýöne gowulyk Allanyň fazlyndan, telekelikde Hudaý tarapyndan gürrüň ýok. Ýöne meň bolup berşim şoňa sebäp. Hawa şeýle. Hop. Allah jaza haýyr bersin. Ussat beý, onda pes Allah hiç wagt razy bolmar be bendesini oda ýakmam. Madamy ki bendäň özi islemese. Berekella. Özüne öz zulm etdi. Onuň üçin zaten Hudaý Taala Kuranda nagadar ha ýerlerde gelendir. Ve ma zalemahumullah. Allah biz olara zulm edemzok. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Özleri öz nefslerine zulm etdiler diýýär. Bilýän Hudaý Tagala özünden defi zulm etdi diýýär. Cehenneme cehenneme çypdyrlar. We ma zalamnahum diýýär. Biz olara zulm edemzok diýýär. Welakin kanu enfusahum yazlimun. Özleri öz nefslerine zulm etdiler diýýär. Şoja düşünmeli, hawa. Adama käde bir geme gelýär, tagsyr. Diýen şu adam şu bolup görşüni hem ýagşylyk görüp otur, hem ýamanlyk görüp otur, hem ýagşy ýola barýar, hem teleki ýola barýar. Ýol öňünde goýupdyr. Eý men şu teleki ýola barsamam Allaň emri bar. O haýyr ýola barsamam Allaň emri bar. Indi men aýa şu nazarim dogrumy? Allah şu men elimi gymyldatjak bolýan. Şu gudraty kim beripdir maňa? Allah beripdir. Ha? Şu gudraty Allah beripdir maňa, amma ygtyýaryny meniň elimde goýupdyr, haýky ýola sarf etsin şuny. Berekella. Şu gudraty maňa beripdir. Berekella. Berekella. Ygtyýar bizden, biziň ygtyýarymyza görä Hudaý Teala eradasyny goşýar. Şony şoparyň düşündi. Takdiri to we de sen Türkmenistançyň, Irançyň bilmedim we de farsi gepleşek bolýan. Takdiri to der saýy tedbiri to. Bir jümle şu. Allah Teala takdiri biziň bolup berşimiz bilen mamla etýär Hudaý Teala. Hawa. Ýani bize bir biri bir maşyn beripdir. Ha, maşyny biri berýär-de, mysal urýar. Indi men şuny Tehrana gitsem hem bolýar, Maşada gitsem hem bolýar, bu zatlar. Weli darwaga şu maşyny gudrat beren o bir zat bilen puştibany bir zat bolýar-da, şu Allah bolýar. Jelle Jelaluhu hawa şeýle, diýşek şeýle, hemme zadyň gudraty şondan. Şujra. Indi sen ýene bir zat et, men şeýle bir story goýaryn. Takdyryň hakynda men bir story goýaryn, içinde bir 27 bölekde gürrüň barmyka diýen. Şolar gulak as inşallah köpden köp owadandan owadan düşünersiň inşallah bolýamy. Jezak Allah jeza haýyr bersin. Bolýa bolýa. Salam begendim. Sag boluň. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Salam we rahmetullahi we berekatuh. Jogaby ýaňy geçdi. Hop, häzir aýratyn bir zat tapmadym. Şu welaýat dogamyny getirjek bolýan men. Başga-da musulman doganlarymyz kän indi öwren. Hop. Aý Nuretdin. Göreli. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Salam aleyküm ahun näde? Gowmy ahwaň? Allah samaty var. Gowy Hudaýa şükür. Gowy dämi özüň? Ahun şu Hak sadaka näce hak sadaka? Hewa weýran edip berýärler daw. Kitapda ýok. Selamun aleýkum. Kitapda ýok. Ne? Kitapda ýok. Ha. Ýa şony soraýyn diýdim de weýran edip berýärler. Azar edip gelipdir. Etjek bolsa, iki rekat ýene namaz okydyp, ýöne bir açyklapdyr, garyplary öldürdim, dünýämiň wagtapda garyp bar. Halal ömrüni sarp edip, ýoksun garnyny doýurmaklyk, ola Hudaý tagala berjek zady däl, daş dönmek garyp bar. Ogam şumatçy zyýarat gala näme şumat Alatjan, Maşatjan şula barma dogrymy dogry de. Zyýaratga barmaklyk mustahabda, sogapda, her ýer bolsun. Ýöne bir zat bar. Şu barjak zyýarat jaýyňda şu zada şu zada günä bolman durandyr. Eger günä bolsa, günä diýende näme gabyr depeläpýär. Gabyrda günä etýär. Gabyr daşda berk etýär. Ýene zat etýär. Şol ýalak zatda bolmasyn, boljak-da bolsa barjak bolsaň baryp nesihat berip biljek bolsaň bar. Ýogsam beýläk barmaly däl, sogap halwat bolanda barmaly. Han oglan sen sesimi eşidýäňmi? Selamun aleýkum. Waleýkim salam. Sagman otyrsyňmy? Şükür elhamdülillah. Ustad bagyşla. Ýaňy bir soalym galypdy. Ahyry live geldim, ýene gelerin diýipdim. Hawa geldiň elhamdülillah. Hawa. Şu ustad biz bir ýerik jemaat tebligy gitdik bilýäň. Hawa. Bir oham bir aýlandyk-da geçdi aýlanýardyk. Meselem mesjide çagyrýak zat etdik bilýäň. Oham bir ulakanrak zenana bilen ulakanrak adam bir oglan uşagyna meselem oglan zadyny özüni gargyş edip oturanmyş. Meselem indi hala biz diýdik gargyş bilen işimiz ýok diýdik. Hala hala beonwane enne diýdik-de bilýäňmi? Daýza diýdik bu gargyşymyz bilen işim ýok hala bähsiňiz näme näme falan. Elan ke siz gargyş edip otyňyz diýdim, şu gargyşyň diýdim bir kämugada gabul bolýan zatlary bar diýdim. Şu gabul bolýan zatlar bar diýdim, bir mugaýy ke bar fereşteler ämin diýýär diýdim ke özüňiz derdiňiz çeker diýdim. Elan şu ne forum meselem bir kä ýerlerde elan şahsen özümiz-de görüp otyk. Bidelil ýerde gargyş etýärler, zat etýärler. Şo ýaňky aýdan gürrüň dogruja gürrüň. Pygamber Hudaýsalam diýýär, 24 sagadyň içinde, ýagny bir günüň içinde-de, 24 sagat o zamanda belli bolmapdyr, bir günüň içinde bir dogaň kabul bolýan wagtlary bar diýýär. Onuň üçin betdoga etmeklikden, zat etmeklikden gaty haýkyrylypdyr. Kimme bada şol edilen betdoga şo wagtda düşse, o-da kabul bolýar diýýär. Soňam oglanyna ýumrulan diýipdir, o-da ömürçe ýumrulyp gezýär, bilýäňmi? Şopar betdoga kabul bolsa öz başyna özi bela getirýär. Ondan şo taýdan şu zatlardan gaty göwräňi çekmeklik gerek. Dogry. Ohm ýene bir sual ussat. Jan. Şumal bir adam ölýär-de, ölýär-de biz özümiz öz nazarimizde diýek, owa, muň amaly ki meselem şu ölen lähzesinden tamam baglanýar diýek. Omme bir käles diýek, ýok diýek, äme amaly diýek, O ahyrete çenli diýe ba diýe. Şu ölýän adamyň mege Kuranda-da yşara etmändirmi? Öldi tamam perwende-i amalyň Hudaý Tagala diýe ki getiriň bendämiň diýe amalyny göreýin diýe. Şu dogrymy dogry däl ýalan ýa meselen kyýamata çenli durýamy nä forumrakçy? Wede birsi amalda bolýa ynsanyň özi bilen tökenip gitýä okaýan namazyň tutan arazaň, eden zikriň, eden tilawatyň, şu zatlar ikisini ämal etýär. Sen öldüň, näme gazandyň, alyp gitdiň, bular indi artýar diýen gürrüň ýok. Elbetde, men yzymdan salyh oglan goýsam, namazly, dähretli, Kuranly, şo näme amal etse, maňa gelýär. Men yzymdan bir sadakai jariýe diýilýär, hulasa bir garyba barahyn küler alyp beripdirsiň. Ta şu küler awranyp gidýänçe, ýakçal alyp beripdirsiň. Şu ýakçal awranyp gidýänçe, egin-baş alyp beripdirsiň garyplara, ta ýyrtylyp sowulýança, maşyn alyp beripdirsiň, ta döwüp-de dargaýança, köpür salypdyrsyň, ta ki ýigit ýigit. Şol ýalak zatlar iki yzyna dawamly bolýar. Ta zaman iki şo zatda bolup dur, şoň yzyndan doly näme baryp durýar? Şu ämallar baryp durýar. Dogry, jazakumullah. Ussat ýene şu jemaat tebligiň üstünde biz meselem kän ýere bardyk-da jemaat tebligi bolup, meselem baramyzda diýýärler ki, bula o wahabi gelipdir falan falan diýip. Eý bizä diýdim wahabi diýýäňizde biljekkä diýdim, hala diýdim. Beýleki diýýänleriňiz-de düşünjekdä diýdim. Bizä bir dawetger diýdim. Hala indi özüňiz näme gyzawet ediň, biz size aýtýak şu jüre şu jüre diýip diýdim, sen-de amel et, amel etme bize diýdim. Biz iki musulman diýdim, size aýdyp parzymyz sowýak diýdim. Ela özüňiz gyzawet bilen. Ýöne şu wahabi diýýärler derrew marka urýarlar-da hulasa. Ola kim marka urýar. Men elhamdülillah owal mende jemaat tebligi men bir ýyl gitdim. Alty aý men Pakistandadym. Alty aý men nirede Irandadym. Jemaat tebligiň bonýadyna wehhabiýet diýen küllen ýok. Her kim aýtsa ýalan alýa. Elbetde türkmen il arasynda biziň tebligilerimiz bir zady ýalňyşdyla. Şo kän sebäp boldy üstlerine töhmet gelmeklige. O-da näme? Şu her kim ýola saljak bolup şu mantagada şu wehhabiler bar-da. Şolar şulaň arasyna girdi ýek ýarym. Şo sebäp boldy palany-da gelýär, palany-da gelýär. Şo bu jemaat hemmesine gujak açýar-da. Şu gujak açanda gelende soňram şola barahyn şu jamaat tebligiň içinde şopar bir bet täsir goýdy. Şony açyklap açyklap aýtmalydylar, diýmelidiler, mozeler awazam belli etmelidiler. Şo gynansakda türkmen il arada zerbe urdy bir mugdar. Şo tasy ýogam jamaat tebligiň bonýadynda wehhabiýet diýen zat ýok. Aňyrsy-da dogry hanefi mezhebiňki, bonýady-da hanefi mezhebiňki. Ýöne barahym jamaat tebligi bir umumy jamaat-da her kim gujagyna alýar garaşy Dogry barahym syraty mustakymy dört mezhebe getirjek bolýar. On biziňkiler-de şeýle bir iş etdiler, emma gynansak-da soňram bular şo içerik girip barahym öz mowzehini jemaat tebligy aça-aça belli etmedigi derekli barahym şolardan zerbe iýdiler gynansak-da. Şo sebäp boldy. Dogry. Ohm şumal bir birki ahullara. Özümize meselem ne molla ne zat şu jemaat tebliginden zatdan öwrenen adam-da. Bir käleri diýek, ahun näde falan, bi etýeniň yştyba betdat emellem ba falan zat diýek. Onda diýek gelýär bize diýek milletiň göwnüni ýeme bir forum bolmasyn diýip bize bet diýdi bolma. Bize diýek oh bu taýda saňa Hudaýyň göwni möhümmi diýdik, milletiň göwni. Onda bize diýýär siz dur kenarda diýýär. Sen bizem düşünmedik walla şulaň näme diýip. Özi Hanefi diýip gepleýär dogrusyny aýtsak. Hanefi diýýär men towhide yslam diýýär. Towhide yslamda mege barmyş jüre zat ki. Haýsy bir ahun gidip betgatda gitmeli. Dogry. Fezail Amalyň özünde kysmeti tebliginde hadisi Beni Israil bardyr. Awwala ma dahalan naqsu ala Beni Israil. Şu hadisiň maddasyny gabatda Fasin Hiçkede oky. Şo tada jemaat tebligileri de bar berlen dessurçy jaýy ki emr maruf kat'an mufid nebaşat. Bir de halaf edip durlar. Şerigat ters. Jaýy ki emr maruf kat'an mufid nebaşat. Şayet gonjaýşy sukut başat. Ne muwafakat kerden ban we şereketleran. Bidgatlary men tebligi millet hidaýat etjek, ýuwaş-ýuwaş getirjek diýip, hiç wagtda goşulmaklyga ejaza ýok musulman dogan. Haýsy bir tebligi işi etýän bolsa, şo tebligiň şol etýän işi gaty hata musulman dogan. Dogry. Jazakumullah ussat. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Salam we rahmetullahi we berekatuh. Ýazgylardan gödäli bendeleň ýazan zatlary bardyr. Bu tada bir agyrrak sorag sorapdyrlar. Bu bir bähse mollaýy. Nälekem şi Kuran Allah taala pak kelamy. Bir wagtda bähs döräpdir. Şu Kuran mahlukmy ýa mahluk dämi? Mahluk diýerler näme? Ýaradylana diýerler. Men mahluk, sen-de mahluk. Şu göz orta hemmesi mahluk. Halyk kim? Şol Allah Taala, Jelle Jelaluhu. Bir halyk bar, galanlar mahluk. Ondan bir wagt bir fitne döretdirler. Şol ýaňky Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh wagtlarynda. Ondan ne uçarak belki. Şu Kuran mahlukmy ýa mahluk dälmi? Ulamalar muňa jogap berýär. Şu Kurany ki şu elinde bar, ine o da sefeti bar, kagyzy bar, zady bar. Şu Kurany şu suratynda şuňa näme diýerler? Şuňa mahluk diýilýär. Emma ol pak kelamy ki Allah tarapyndan gelipdir, kelam da ony kelam gelipdir. Hudaýyň kelamy oňa mahluk diýilmeýär. Şu Allah'tan kelamy, şu öde men bilen bila teşbih. Allah Celle Celaluhu'nun bila teşbih. Men bilen men kefim aýra bir zat däl. Men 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 kefim başga bir zat däl. Men kefim şey. Şu Amanlahun aýtdy diýýär şey dämi? Men Amanlahun bi. Amanlahun kef başga bir zat diýip bolmaýar. Ýok Amanlahun şu Amanlahun aýtdy diýýärler. Alla Jelle Jelaluhuň-da şu öz pak kelamy, öz pak kelamy, ol hiç wagtda Kelamullahi Taala gaýru mahlukin, oňa mahluk diýip bolmaz Hudaý saklasyn. Haýsy bir adam diýse, ol ähli sünnetden çykmaly bolar. Behram Es-Seidi ýa doglan kimde bolsa. Hop. Selamun aleyküm. Salam Ustad Ýolma. Aleyküm selam. Sag atýorsyň? Gowudyr Hudaý şükür. Arma Allah watda. Bar diýseň. Jan Perwan soraň boldumy? Hawa menä soragym bar şu dükanyň zekadyny näjere çykarmaly dükanyň üşüri ýok diýdiler zekady bar diýdiler şoň näjere çykarmaly zekadyny. Öze üşür diýilýän zat ýerden çykýana diýilýär. Pamykdyr, gawundyr, garpyzdyr, şetdalydyr. Ýerden çykýan zada suwly bolsa ýigrimiden bir, suwsuz bolsa ony oňa üşür diýilýär. Emma gyzyldyr, kümüşdir, tejaretdir, bu zady satýaň, Şondan zekat bermeli. Oňa näme diýerler? Oňa zekat diýerler. Hop, o-da ferezden diýeli seň jensiň bar. Näçe jensiň bar? Jensiň amana ondan 100 million diýeli. 200 million sen jensiň bar diýeli. 200 millionlygy nämeden hesap etmeli? Gyýmete furuşdan hesap etmeli. Beter jygyl-mygyl, beter häki bir medenini hesap etýäň. Köpden üstüne üstüne urýaň, kiwan ahym hakykat ýüregiň jaýlasyn. Ýani ýekan-ýekan çäk etmek beter kynmy? Bir medenine medenine vur, üsüzräne üsüzräne vur. Bula bir gürrüň, o zaman ahim geljekde de nefil sadaka berende näme eder? Şu zekatyndan ni kem gelmesin. Fereden geldi sen tükende 200 milyon näme bar? Jens bar. Hop. O zaman näçe milyon algyn bar? 150 milyon. Boldy 350 milyon. Hop. Näçe bergin bar? 150 milyon ama. Galdy 200 milyon. Şu 200 milyonyň 40 dan birini bermeli. 40 milyondan 1 milyon. Şu suratynda çykmaly bolýar. Savaş edýär. Hop. Aha. Bir zat aýtmadyň öde. Hesabyňda näçe nagdy pul bolsa, isleýäňmi? Gyzyl, kümşüň zadyň bolsa, olaň ýa satjak diýip goýan zadyň bolsa, ýerden başla. Satjak diýip goýan zadyň bolsa, olaň-da hemmesini üýşürersiň şu 200 millionyň içine. Şondan kyrkdan birini berersiň inşallah. Indi bir ene bir mesele bar. Indi bir zatça algyla bar. Indi bula giç bereli. Bilýäňmi, ussat? Hawa. Hawa. Bula indi indi şo bir aýdan berjegi bir ýyla çekýär käsinde. Algylaň bir aý iki aýa gelip duran zat ahym. Bir ýyldan bäri bolsa oňa berilmeýär diýme. Şu bir ýylyň içinde da. Bir bir algyla bolýar hamana sen 50 million, 100 million gidipdir bermän ýaty. Iki ýoluň bar. Bir wagt öňünden hesap edip her ýylda berip dur. Ýok, gelende berjek diýseň-de, gelende sorap üýşürip berme bolýarsyň. Oňa da ijazat. Şu algy şu gelen şu eliňe gelip ýeten soňra bermeli dogry däl. Berekella. Bir wagt bile bir algym bolýar, öwürmäpdir-de, gidipdir bilýäňmi? Oň kim bermek gerek ýa? Hawa. Hawa şeý. Ha, ha. Tamam ussat. Sag bol, eliň agyrmasyn. Bolýar, bolýar. Allah ýaradyň bolsun. Assalamu alaykum. Agay Behram Seýdi. Hop. Ýazgydar bar eli. Ýazgyda näme bar? Tada bir sorapdyr. Ahun aga diýipdir, gyzynyň toýunda orkjaz getirýär. Yzynda namaz okamak dogrumy, hawa musulman dogrumy? Eger başy arassa metjit, takwaly metjit, bir şerigata durýan ahun bolsa, baryň bolsa git oň ýanynda oky, muň yzynda namaz oky. Ýo ýok bolsa, o derekli metjitden galmaly däden, hetmi metjide baryň inşallah. Marat. Üç neferi vurdum. Göreli gelip bir tane sorag soraýly. Salam aleyküm. Ve aleyküm selam. Salam atıyorsun. Kabul bolsun tagat Hudaýa şükür. Armanla kuwwat janyň sagmy? Elhamdülillah. Bol dogan kabul bolsun. Ussat. Amin Allah bar Allah kuwwat. Meniň ýaňja bir salym bardy. Ýaňja bir sorady senden. Bir doganymyz Aly bir adam ölende diýdi, kyýamatda meselem aş ölen mugasy behişdiligi, jähennemiligi bildirmeýär diýdi-de şonuň. Hawa. Onuň men birinden soradym, bu diýdi, aga diýdi, bildirýär diýdi. Meselem aýa getirdi, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, ýa eýýetuhan nefsul mutmainne, irji ila rabbike raziýeten merziýe, fedhuli fi ibadi wedhuli jenneti diýip, şu aýany neme etdi. Meselem jan çykanda Şo görýä diýe meselem a nirä gitjek ýerini şu jany çykyp oturan ala meselem Ezraýyl. Sorag şu diý, bize belli bolýar. Men aýtdym, bize belli bolmaýar. Oň özi ki ýüzde ýüz oň belli bolýar. Ha, ha şoň ýöne bize bir adam gawy bolsa, gawy bolup ölme bolsa, hadysda gelýän zat şi, Ezraýyl aleyhisselam 500 däne perişde bilen gelip, her gaýsynyň aýratyn bir gül, her gülüň özünde palança desse gül, Her gülünde barahym sen palança il çoparym bir hoş mylaýym bolup gelip, oň barahym egniniň aşagynda jennetden barahym şol ýan don alyp gelip, eý bir ýumşaklyk bilen güle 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 janyny alýarlar diýýär. Oň özüne belli bolýarlygy gürrüň ýok, özüni bilmese kim biljek oň. Gürrüň biziň üstümizde diý. Men sorag şo baryp düşündim, şaýda men ters düşünen bolaýyn. Özüne belli bolmasa belli kime belli bolar? Ýok, oň gürrüň ýok. O özüne belli bolýam diýipdi, meselem, ha, meselem etdi. Bizdeki belli bolmaz. Okey, ýüzde belli boljak bol, onda bolmaýar. Hawa. Imkany bar, men ýene bir soragym. Jan. Hawa. Hoşal. Ýene bir soragym bardy, beýginiň Magtymguly meselem nemesinde diýe-de, meselem 12 imamdan dileýä, ýa meselem Esedullaň haky üçin diýip däne, Ebu Bekir, Umar, Osman haky üçin diýip dileýä. Meselem şular nahyl, meselem bir Gaýry Hudadan diledigi bolmaýarmy şunuň nahyl ýa men ters düşünýänmi şuňa? Ýok, şe seň düşünişiň dogry, şo goşgular Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň aýdan gürrüňi däl. Bärde Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň öz şu diwanyna muhakkyk bar hem öz bar şoňa ugurda gepleýän adamlar bar. Köpden köp zat goşupdyrlar. Oňky däl diýýär. Bu da bir gürrüň. Hereden bar şoňky da bolsun. Eşidýäňmi? Şoňky-da, şoňky-da bolan bilen Magtymguly şahyryň sylag-hormaty jaýynda o kep biziň Kuranymyza, Pygamberimiziň hadysyna, Henefi mezhepdäki düzülen etigadyky Ymam Azamdan gaýdypdyr, şoňa ters. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň agydasy üç däne kitapda, mu'teber kitapda geregli, El-Muhitul Burhanide-de bar, Hendide-de bar, Reddul Muhtarda-da bar. La ýenbagi li ahadin en ýed'uwallaha illa bi. Hiç kime dogry däl. Allah taala meger özi bilen. Eý näme diýip? Eý bizati we esmai we sifati. Allah taala we zatyny, syfaty, owadan atlary bilen çagyrmaly diýýär Ymam Azam. We dual ma'dun, ijazat berlen doga, el ma'mur bih. Özi emr edilipdir, Hudaý taala ud'uni diýipdir. O kim nirden çykarýar Ymam Azam rahmetullahi aleyh? Ma ustafidu min kawli taala. Ymam Azam diýýär, men şu agydany diýýär, Kurandan çykarýan. Kuranda Hudaý taala näme diýýär? Welillahil asmail husna fed'uhu biha. Allah üçin owadan owadan atlary bar. Şu Allahny owadan atlary bilen çagyryň diýýär. Kurany agyda, Ymam Azamyň agydasy, Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh her kim bolsun aýdan kemi hataýy tahkyky diýseň näme diýseň ehtiramy kenara goýup diňe bir Hudaýa sygynmalydyr. Allahdan başga alamy gaýypdan Allahdan başga hiç kime sygynyp bolmaz. Şo näme diýip? Bu dünýede aleme esbap ber diýeňde beraýa, gel diýeňde gelaýa, git diýeňde gidaýa. Emma ol aleme gaýypdan hiç kimde ygtyýar ýok. Perişdeler ki biziň daş töweregimizde Pygamberiň hadysyna görä men ant içýän, her neferiň ýanynda 360 däne perişde bir ýazgujylardan başga bar diýýär. Şu perişdelerden kömek isläp bolmaýar. Näme diýip? Gulak asana, sen bilen işi ýok. We ýa'maluna ma we ýef'aluna ma yu'marun. Allanyň emreden zadyny oly etýärler. Men Ezraýyl aleyhissalatu vesselamdan ölüm diläp bilmeýän. Men bilmeýän Mikaýyl aleyhissalatu vesselamdan ryzk diläp başarmaýan. Näme diýip? Şol Hudaý Tagalaň elinde ola gymyldamaýarlar gardaş, eşidýäňmi? Ola o dünýäň älemi bilen bu dünýäň älemi küllen parh etýär ýagny. Sebäp bilýän, sebäp diýär. Sebäp goýlupdyr, haddinde goýlupdyr, ygtyýary ýok olarda. Onuň şo taýdan awwal ahyr daýan, tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi berme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan ögäge söýenji bolmaz. Söýenjiň daýanjyň Aleýsallahu bikafin abde, aý Allah şo bendesine kafi dälmi diýýär. Wagtyky hemme zat şoň elinde. Başga kimiň elinde hiç zat ýok, bilýäňmi? Näme diýip Hudaýdan gaýry çagyrmaly? Toparym hawa. Hawa da hem dogry. Ýene bir nemesinde diýe-de, meselem alymlar ylmy jetbeler diýip, ýani şu wagt şo zamana gelipdirmi hamýan ussat? Men görýäňmi? Bir zaman aga şu wagt Hawa, seniň bilen şu wagt meselem bir bäs etjek bolsa, bir zaman meselem 100 ýyl mundan öňçe amalyş ama ýolmasa ýandan tä Jergana munça şaýat bir aý meselem aga 20 gün düýe bilen gitmeli bolsa, at bilen gitmeli bolsa-da, Indi hemme zat meselem aga aňsatlanypdyr, maşyn bar, zat bar aga 5 dagyga barýaň. Şu wagt meselem aga men seniň ýeriňe bolsam gitjek-de şu wagt aga tarap meselem görüň, şu wagt men siziň kitabyň 2 neferini agda edip otyryn meselem 3 nefer ala, işim ýok 2 nefer üç nefer. Aga şu kitaby gyýamy gyýamata çenli nagt edilse, şuny meni am düşünmeýende küllen näme her kim bir tarapa gaza gitse piýuz gaýdýa-da belli-de. Baýat tarapy mugabyl bolmaly-da meselem sen şu wagt bolmaly-da şu kitapda. A o gelýär muny meselem ne ussat ýolma beý diýýär diýip. Ýo Allame filany beý diýipdir. Muňky yştyba diýip. Menem ondan be muň yştybam han diýip. Emma şu taýda sen bolsaň, sen hem öz deliliňi diýjek-de. Ondan şu wagt men seň ýeriňe bolsam, aga şundan Şu wagt gitsem, aga-aý, ol-a meselem ama ulakan, ýaşuly, bir alym adam. Sen özüňi pes-päl tutup, aga, Geldi ahunyň ýanyna barsaň bolmaýar kitabyňy göterip Abdylhalyk Gamanyň, aga, şu neli bilen, näme delil bilen sen meniň meniň bilen munazara etmegi haram edýän barsaň, aga, sen meň kitabymy nagyt edip otyň, şu delil bilen, şu delil bilen ýazdym. Ýa meselem, aga, Nidaýy Gaýyp meselem, aga, Ahmet agaň Guranowyň ýanyna şu delil bilen, şu delil, özüň barsaň, aga, men-ä şu hili geldim, aga, meňki ştuba bolsa, Men pälimden gaýtjak, ýolumdan gaýtjak, siziň ýoluňyza girjek diýseň, şola seň näme ýüzüňe urar diýeňmi? Gardaşym, beter ak ýürek bolýaň, belkem Alla hemme kişiden ýaly ak ýürek bolsun. Biz seň aýtýan zadyňy edip gördük. Biz Teňňe ahun Tagsyr Tagalaň ýanyna baryp, bähs etdik. Bir sagat ýarym. Bir Hudaýa sygynmakdan akylly. Şo-da şu kitapdaky ýerden bir gürrüň. Şo taýda jogap berip bilmedi. Çykyp gaýdandan soňam weli-weli oturdylar yzyndan. O sen aýtýan adam. Hawa-da. Etmeýärler. Eşidýäňmi? Sen şu men şonda baranym bilen, oturyp gürrüň edenim bilen, men delil aýdanym bilen näme sabyt bolýar? Hiç zat sabyt bolanok. Ýöne-de näme yzymdan men ýeňdim diýýär. Öde gulak as, öde wagtymy töküp bir men gepe. Men ýeňdim diýýär. Hawa. Biz biz ýeňdik diýýär. Ýene millet teklifi ýok-da. Ha gelmeli durbini önüne, ille näme oturyşmaly? Han öz soltan özi millet gyzabat etýär şeýle. Mundan ol üç tane munazara etdi durbini önüne. Olaka dolanmadylar. Emma milletin dolanan käneldi. Bagyşda wagt tökendi. Hawa, men Hoşlaşmaly. Men özüm şuny şahsan näme.